Sen şu mahal penjiräni açdyňmy? Ýoluny yzlap öz bagryňdan öneniň Säher çagy men ýadyňa düşdümmi? Seni biwagt ynjytdymmy, dönenim? Belki agşam girendirin düýşüňe, Alnyňda durandyr perişan halym, Endigime görä geçip gaşyňa, Içgin-içgin sorandyryn ahwalyň. Belki görüp arasynda gülleriň, Näler begenensiň, hyýalyň päkdir. Eje, kesel çeýnän näzik elleriň, Sygyr sagmana gysgany ýokdur. Şo gaýtalap bolgusyzja hökümin, Ah, seni garradar, garradar gaty, Bir tarapdan iňirdir kakamyň, Bir tarapdan ogullaryň haýbaty. Onda karar tapman dertli janyňa, Meni küýsäp menzilleri aşarsyň. Men hökman bararyn seniň ýanyňa, sen penakär ýyldyzyňa duşarsyň. Sen şu mahal penjiräni açdyňmy? Ýoluny yzlap öz bagryňdan öneniň. Ýa şu mahal men ýadyňa düşdümmi? Seni biwagt ynjytdymmy, dönenim?